Türkmenistanyň halk suratkeşi Durdy Bayramow çağalyk döwrüni ýetimler öýüne kynçylyklar içinde geçiren. Sunugaty höwesi uly bolan Durdy Bayramow Ilaytada ýagta epes bolan çağalary köp kömek ederdi. Olar bilen günni geçirip türkmen halk erteklerini bile okamagy gowurardy. Durdy Bayramow watan söýüji bolup, watanyny janyndan edid görmegi çağalara öwrederdi. Kanada döwletiniň Toronto şäherine yerleşen Durdy Bayramow adynaky muzeýine döreden eserleriniň ene topragymyzy, türkmeniň milliligini we çuňur sunugaty görüp biler. Bizim bu proyektimiz Durdy Bayramowyň ýagty hatirasyna bagyşlanýar. Salam, mehriban körpeler. Yeni men Altyn. Bugünkü bölümde men size türkmen halk erteksi Tazy we tilkini aýdyp bermekçi. Tazy we tilki. Gadim zamanlarda bir tilki bar eken. Bu tilki özünden güýçli haýwana duş gelmän soň hemişe özünden iji haýwanlary horlap ýörer eken. Ol hiç bir gara görmän, öz bolşundan ören göňü hoş bolup, dünýäde meniň ýaly özünden göňü hoş haýwan barmyka diýip güplep öňer eken. Ol şol gelip ýörüşine bir gün beýik bir depeniň üstüne çykyp, meniň şu günler algasym melýär. Wah, şu wagt öňümden bir towşan turup gaçsa, men hem şonu kop keypden çyksam diýip arzu eden. Tilkiniň bu sözlerini bir awçy eşden. Ol awçynyň ýanyna bir tazysy hem bar eken. Ol depeniň gapdalyndan tazysy bilen bukdoklak gelip şol ılgap aýagynyň ýelini çykarjak bolýan tilkini tazysyna görkezýär. Tazysy hem oňa tarap topulýar. Tilki görse ine bir tazy ýetip gelýär. Ol tazyny gören wadyna assa gaça namart diýip göterýär ökjäni. Hälalymda şinnallym bolşup barýar kalar. Gapdalyndan bir towşanjyk çykyp, tilki aga, nebile gaty diýersiň? Ören ılgasyň gelipdir öýdän. Hany, dur ahyry, bir görüşeli diýipdir. Onna tilki, ay towşannoz, bu wagt dur diýmä göre soň görüşäýer diýip ılgawyny ýazman jogap beripdir. Onna towşan, "Nerede görüşerskäk tilki dost?" diýip gülümjirep gyýgyran. Onna tilki, "Hay dost, tazynyň rehmi iýnämese, meniň nerede boljagymy hol awçydan soraýmasaň, mene bilmedim däw" diýip sözüni soňlap ýetişmänke, tazy tilkiniň izinden ýetip gabyr-gobyr basypdyr. Onýança awçy hem gelip ýetipdir. Onna näme çağalar? Ertekimiziň soňuna geldik. Inniki bölüm üçin hoş galyň.